namazyny aýdyp bolandan soňra Aşyk Aýdyň pir aýtdy, Oglum sen ras aýdýaň diýdi. Uruň welaýatynda Arslan baýyň gyzy Harmandäli gyzda saňa ýazgyt bar diýdi. Şol Harmandäli gyzy saňa alyp berjek diýdi. Pirim maňa gyz alyp berjek diýdiň oglum. Ondan bir ýerde durmaýyn, çakgan gideýli diýdi aýak. Oglum howlukma, darykma, erte ýazan irden gideris diýdi. Heý, Kerem oglan näme özi ýaş oglan bolandan soňra, gijesi bilen ýatmady. Aşyk Aýdyň piriň atyny ot berdi, öz eşegine suw berdi, sakgal-murtuna timar berip, daňa tynça güýmenip geziberdi daýaky. Heý, azanda näme, azan namazyny okap bolandan soňra Aşyk Aýdyň pir sowulan aýtdy, Sowular! Heý, sowular! Al men Urum welaýatyna işim çykdy. Sizler öýli-öýüňize gaýdyp gidiberiň diýip, sowulary öýli-öýüne gaýtaryp goýberdi aýak. Aşyk Aýdyň pir bir ýere gitjek bolsa, sowulary öýli-öýüne gaýtaryp goýberer eken aýak. Aşyk Aýdyň pir ata mindi. Kerem oglan eşege mindi. Nirdesiň Urum welaýaty? Arslan baýyň gyzy Harmandäli gyzyň ak köşügi diýip at goýup gaýdyberdiler o ýana. Al indi habary kimden alaýly, habary Kerem oglandan alaýly. Heý, Kerem oglan näme şo, a indi habary Görogly begden alaýly. Heý, Görogly beg näme şol Aşyk Aýdyň piriň metjidinden çyk gaýdandan soňra kimiň öýünde bäş gün ýatyp, kimiň öýünde üç gün ýatyp, kimiň atyny ürküzip, kimiň itini ürküzi-ip, şol obadan çykman gezip ýören eken aýak. Aşyk Aýdyň pir bilen Görogly begiň ýoly deň gelip duruberdi. Kerem oglan aýtdy, Pirim, häýt pirim diýdi. Hop, baýaky bizi taýak ýatyryp gaýdan oglan ýetip gelýän-ä diýdi. Häýt oglum, seretme, seretme oglum, seretme. Dälä seretseň derdi artlanar, jynla seretseň jyny artlanar. Jan oglum şoňa seretme diýdi aýal. Al pirim diýdi, seretseňem, seretmeseňem geldi-ana diýdi. Häý, Görogly beg näme Gyraty Aşyk Aýdyň piriň atynyň öňünden goýupdy duruberdi. Hop, pirim salowmaleýkim, waleýkim essalam. Pirim ýol bolsun, Hudaý berse bol bolsun. Pirim niräk barýaň? Äý, şeýläk barýan. Toý-tomaşa barýarmyň ýa? Sadaka-semire barýarmyň ýa? Onda ne bir kempir-sempir daýyny dogalamana barýarmyň diýdi. Ýa, onda ne gudaçylyga barýarmyň? Häý, bildiň-äýt oglum diýdi. Hany kime kim üçin diýdi. Al Uruň welaýatynda Arslan baýyň gyzy Harmandäli gyzdan diýdi şu oglanyma ýazgyt bar, şuny Kerem oglanyma alyp bermäne barýan diýdi. Oho. Pirim diýdi ilki seň ýanyňa baran wagtymda menem şo Harmandäli gyz diýip barypdym diýdi. Sen şo Harmandäli gyzy maňa alyp ber diýdi. Ýak men şu ogluma ýazgyt bar diýdi. Şu azynyň sarsy gitmedik oglana ýazgyt bolup şoň maňlaýyndan öçüräk gelin meň maňlaýyma ýazmaga alyp ber diýdi. Ony men ýazan men ol Allah tarapyndan bolýar. Häý Görogly beg näme Aşyk Aýdyň pire alyp berseňem alyp berýäň alyp bermeseňem alyp berýäň diýip aldym berdime salyp barýada ýaňky. Aşyk Aýdyň pir näme gahary gelmese betdoga etmez ekeni. Şu gahar gelen bolmana çemeli. Ýerden bir gaşawuç toprak alyp Bir dugany okap durup, Görogly begiň üstüne zyňk goýberdi. Görogly beg näme atyň üstünden minara gaýdan ýaly tarp edip ýere düşdi-de, ýeri gujaklap agzyndan ak suw akdyryp ýatyberdi. Görogly beg näme şo ýerde ýeri gujaklap ýatyberdi. Aşyk Aýdyň pir Görogly begi üç gije-gündiz ýerinden galmak etsin diýip dogalan eken. Al Kerem oglum çakgarrak gideýin diýipdi. Aşyk Aýdyň pir bilen Kerem jan ýoluny dowam edip gidiberdi. Häý Görogly begem näme üç gije-gündiz ýatyp seretse, gözüni açyp seretse Aşyk Aýdyň pirem ýok, Kerem janam ýok. Şu yzlaram näme könelşip, könelşip giden eken aýak. Görogly beg aýtdy, Wä, men diýdi, bu pirim dogalap ýatyp giden eken-ow. Pirim meni üç gün ýatyrdymy, bäş gün ýatyrdym men bilmedim. Şu nirde bolsa, pirimiň yzyndan ýetip, ýakasyndan tutup, aýlap, aýlap bir üç gezek urmasam bolmaýar diýip. Etek alty, ýeň ýedi, telpek sekiz, tahýa dokuz, özi bilen on bolup tiginlenip, Aşyk Aýdyň piriň yzyndan ýetip, ýakasyndan tutup aldym berdim Talyp barýada. Haýt, oglum diýdi, han sen bir eliňi çek, saňa bir agyz aýtjak gepim bar diýdi. Pirim häzir elimi çeksem ýene meni dogalap ýatyp gidýän ýer aýaky. Al ondan gaýryrak dur. Alna durdum pirim aýdyber. Al aýtsam diýdi, ilki sen meň ýanyma gelen wagtyňda ataň barmy diýsem ýok diýdiň. Eneň barmy diýsem ýok diýdiň. Sen-ä ýerden ýeke çykanmy diýsem. Näme diýip oýlasaň şeý diýip oýla diýipdiň. Çynmy şo diýdi owa. Şol wagtynda seň ýeňsäňe sereden wagtym, seň gözüňe sereden wagtymda men seni bildim diýdi. Saňa şar dagy çandy birinde hiç kime ot ýakdyrman ýören eşek ogrusy Görogly bilmeýänlermi diýip daýan. Pirim tanydyň, pirim tanydyň, pirim nädip tanydyň diýip goýberýär daýan. Al tanam bolsam saňa pata bereýin diýip Aşyk Aýdyň pir şo ýerde Görogly bege pata berdi. Adam togum gutarýança Görogly adyň ýerde ýatmasyn diýip pata berdi. Görogly begem näme şolar ýala pat ulakan pirden pata alandan mes bolup pyr pyr Aşyk Aýdyň piriň döwreginden aýlanyp mes bolup gaýdyberdi aýak. Aşyk Aýdyň pir bilenem Keremjan aňsatjak Göroglyçyldan gutuldylar. Al indi bular her gaýsy öz ýollary bilen bolubersinler. Aşyk Aýdyň pir bilen Keremjan näme, Harmandäli gyzyň 360 çarwagynyň bäri ýanynda bir güjüm agaç bardy, şol güjüm agajyň köleginde baryp ýatdylar o ýa. Çaý içdi, nahar iýdi, bir meýdan dem-dynjyny alyp bolandan soňra Aşyk Aýdyň pir aýtdy, Häý, Kerem oglum diýdi. Ol baglary, ol çarbaglary gördüňmi, oglum? A şol Harmandäli gyzyň 360 çarbagydyr, oglum. Sen baryp diýdi, şol Harmandäli gyzdan bir habar alyp gel. Şol gyz däli gyzmy, dana gyzmy, şony bir bileýli diýdi. Galan zat bolsa soň görübereris diýdi. Özüňem barsaň günortan wagty bargyl. Günortan wagty bar diýeniň sebäbi, Harmandäli gyzyň 360 garawul kenizleri bardy, şolar ukuda bolar diýdi. Keniz diýmek hyzmatkär diýmek. Her bir 360 keniziň içinden biri durmuşa çyksa ýa-da biri ölse ýene ornuna birini äkep goýberer eken. Harman däli gyz ýöne 360-dan kem etmez eken aýaly. Al oglum diýdi, Harman däli gyzyň ýanyna baran wagtyňda geplejek gepiňi, sözlejek sözüň bilmeseň, seni urmany, sökmäni, tak gerek bolsa seni öldürmänem işdä çökerme şo gyz diýdi. Bu gara gazma dutaram alyp git bile saňa gerek bolar diýdi. Hä Kerem oglan näme mes bolup dutary arkasyndan asdy-da, Harman däli gyzyň ýanyna gaýdyberdi. 360 çarbagy 360 ýerden aýdan emma girmäne deşik tapmady daýan. Ýar men bir oglan geldim seniň adyňa geldim. Aý sen bir saat ýetişmeniň adyma gel. Ajy oglan maňa seýle geledir gel. Ýar ýaşalmagyna işiň ýer bolar gel. Ýar haýdyň ýata bol işe rengin bolar gel. Haý otur Aja oglan maňa Ýar men bir aşyk geldim saňa razy men Ýar bir jeren awlasaň Heý döweşim bardyr harman däli gyzy reňli Aça oglum maňa peýda geledir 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 gele Aşyk eren arzyly sen göwnüme Gurban bolsam aşyk bilen gözüne gel. Ýar Aşyk boldum ejesiniň gyzyna, Ajap oglan maňa seýdi, eý! Ar geldidir o, heý!